Ýadadym söýgi oýnap Bolar birzady ýöne ýeke goýma Bilmen ýeriňe başga birini goýubam Sen ýeňdiň men ýeňildim alýan boýnuma Höwes gutardy galdy öýke kine kim ýakdy baryny getir terezini Indem birzady ýönedimde durun Awly sözüňde hanjar urdun bolemenki däldiňe senki dogrum boş jedellerden ýaňa kelle dolu şok biýir ýaň menem durun seredip açyp başladyň ýüzüň perdesin Sara bolaysa ýyda baryn dolaysa Bana gerek bu ýekeler jedeller gutaraysa bir elinden tutaysa Belki bolarym ki alýan Ýadadym söýgi oýnap Bolar birzady ýöne ýeke goýma Bilmen ýeriňe başga birini goýubam Sen ýeňdiň men ýeňildim alýan boýnuma Öne seretip durdum ýadyman Barya söýgimiz nere dira Para diwarla burduk durşunu Duýam ýüregimin urşunu Bolmaýyn beter bolşundan Gitjek ýanymda gowsuňa Men diňe sen gowsuny Düşün şöyle gelenme bolsa-da Sara bolaysa ýyda baryn dolaysa Bana gerek bu ýekeler jedeller gutaraysa bir elinden tutaysa Belki bolarym ki alýan Ýadadym söýgi oýnap